Türkmen delegasiyası Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Mike Pompeo'nun Merkezi Aziýada geçirjek duşugyna gatnaşyp, beýlik meseleler bilen bir hatarda Owganstandaky ýagdaýlary maslahat eder. C5 goşmak bir formatyndaky ýokary derejeli bu duşuk 3 fevralda Özbek paýtagty Daşkentde geçiriler. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda geçiriljek bu duşugy Gadagstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikstanyň, Türkmenistanyň we Özbekistanyň daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylarynyň hemde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarının gatnaşmagyna garaşylýar. Owganstandaky ýagdaýy gadalaşdyrmaga, onu durmuş ykdysady taýdan dikeltmäge, Merkezi Aziýanyň energetika, ulug we sowda ulgamlaryny birikdirmäge ýardam etmek boýunça tagallalary birleşdirmek meselesi ara alınıp maslahatlaşylar diýilip, Türkmen Döwlet Habarlary Agentligi ýurdun daşary işler ministri Reşit Meredowyň sözlerini tisdirledi. Meredow 24 ýanwarda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňünde hasabat bilen çykyş edip, duşuň jemleri boýunça bilelikdäki değişli resminamany kabul etmegiň meýilleşdirilýändigini hem aýtdy. Duşuň gün tertibine sewit hyzmatdaşlygyny ösdürmek bilen bagly meselelerin hem girdiljekdigi bellenilýär. Şolaryň hatarynda ykdysadiýet we energetika, terrorçylyk, neşe serişdeleriniň bekanun dolanşygy, serhedüssü jenaýatçylyk hemde adam sowdasy ýaly häzirki döwrüň howplaryna we wehimlerine garşy durmak ýaly meseleler bar diýilip resmi habarda aýdylýar. Bellep geçdik, Türkmenistan uzunlygy 1840 kilometrden gowrak top gaz geçirjisi taslamasynyň üstü bilen ýylda 33 milliard kub metr gazy Owganstana, Pakistana we Hindistana iýermegi meýilleşdirýär. Türkmenistanyň medeniýet serişdeleri bu halkara taslamanyň gurulşynyň gyzgalaňly ilerleýändigini habar berýär. Şol bir wagtda synçylar Owganstandaky howpsuzlyk şertlerini nazara alyp, topyň öňünde esasan howpsuzlyk we maliýe kynçylyklarynyň durandygyny aýdýarlar. Galy bersede döwlet mediasy Owganstanyň durmuş ykdysady taýdan ösmegine, bu ýerde durnuklugyň we howpsuzlygyň üpçün edilmegine hemme taraplaryň goldaw bermek üçin Türkmenistandan Owganstana ynsanperwer kömeginiň iýerilýändigi barada ýylyň dowamında bir näçe gedek habar berýär. Birleşen Ştatlar bilen Gadagstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň, Täjikstanyň we Türkmenistanyň arasyndaky C5 goşmak bir formatyndaky gepleşikler regional meseleleri maslahat etmek maksady bilen 2015-nji ýylda ýola goýulypdy. Şeýle formatdaky gepleşikler soňky gedek 2019-njy ýylyň 21-nji awgustunda Gadagstanyň paýtagty Nur-Sultan şäherinde geçirildi. Aşgabatyň etegindäki Gurtly owasynyň golaýynda bolan ýol helakçyliginde 3 adam öldü diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň biri habar berýär. 23 ýanwarda Gurban Sultan Eje köçesiniň urunda ýol helakçyligi boldy. Ýokary tezlikde barýan Toyota Camry kysymly awtolog ýoldan çykyp elektrik sütününe kursa wurdy. Ulagyň ogdalmagy netijesinde onuň içindäki 3 adam helak boldy diýip howpsuzlyk aladalary sebäpli gildiňlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 27 ýanwarda gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň habarçysy bu barada polisiýa işgärleriniň we waka şaýat bolanlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Anonim şertde maglumat beren polisiýa işgärleriniň aýtmagyna görä, olar wakanyň bolan ýerine baranda ulagdaky adamlar diýirdi. Ýöne ýangyn howpsuzlyk işgärleriniň ýörite ulaglarynyň wakanyň bolan ýerine suwsuz barmagy odalan ulagyň tutaşmagyna sebäp bolupdyr. Bu bolsa adamlaryň ulagyň içinde helak bolmagyna getiripdir. Biz ýol helakçylygynyň bolan ýerine ilkinji bolup bardyk. Destine awtologyň içinden adamlary halat etmek üçin gapylary açmak synanşymyz başa barmady. Ulagyň kaportundan tüsse çykýardy. Biz haýal etmän ýangyn howpsuzlyk gullugyna jaň edip helakçylygyň bolan ýerini aýtdyk. Şol telefon jaňyndan 15 minut geçmänkä ýangyn söndürji ulaglar geldi. Şonda awtolog ýanyp başlady, emma ýangyn söndürmäge gelen ulagda suw ýokdy, boş bolup çykdy diýip Aşgabatly polisiýa işgäri Adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Aýdylmagyna görä, şondan soňra Bagtyarlyk etrawynyň ýangyn howpsuzlyk bölüminiň işgärleri ulaglara suw doldurmak üçin ýygyna gidýärler. Şol wagt helakçylyga uçuran awtolog partlaýar. Ot asmana galdy. Biziň hemmämiz otdan daşlaşyp howpsuz aralykdan seredip durduk. Biz ýene-de ençeme sapar ýangyn howpsuzlyk bölümine jaň etdik. Ýöne olar 1 saatdan soň geldiler. Tiz kömek ulagy hem geldi. Ýöne ýanganyň ýanyna hiç kim golaýlaşyp bilmedi diýip polisiýa işgäri aýtdy. Bellep geçdik, Adatlyk radiosu Türkmenistanda ýangyn howpsuzlyk gullugynyň ulaglarynyň ýanynyň ýa-da helakçylygyň bolan ýerine suwsuz barandygy barada mundan odal hem habar beripdi. Polisiýa işgärleriniň we şaýatlaryň sözüne görä wakanyň bolan ýerine
ýurdun içeri işler ministri Mähmethan Çakyýew hem barıp görüpdir. Ol Bagtyarlyk etrafynyň ýanyň howpsuzlyk bölüminiň başlygyny destini tutsak etmegi buýrup, waka barada derňewleri başlatmagy tawşyrypdyr. Adatlyk radiosyna Türkmenistanyň içeri işler ministrligine jaň edip, bu maglumatlary tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Bu barada Bagtyarlyk etrafynyň ýanyň howpsuzlyk bölüminden we Bagtyarlyk etraf häkimliginden hem kommentari alyp bolmady. Şeýle-de bu ýol helakçyligi barada adatça bolşaýaly ýurdun metbuat serişdelerinde de haýsydyr bir maglumat gözeýilmeýär. Aşgabatyň medisina idaralarynda lukmanlary iş wagtynda mobil telefonlaryny ulanmak gadagyn edildi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň aýtmagyna görä, täze talap bilen baglanşykly çäre laýyklykda medisina işgärleri mobil telefonlaryny öýünde goýup gaýtmaly, eger işe getirseler, onu iş wagtynda bas lukmana tawsyrmaly. Lukmanlary iş wagtynda mobil telefonlary ulanmak gadagyn edildi. Olary telefonlaryny öýlerinde goýup gaýtmak maslahat berilýär, ýa-da iş wagtynda onu bas lukmana tawsyrmak talap edilýär diýip 20-nji ýanwarda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berdi. Mundan öň mobil telefonlary ýurdun okuw jaýlarynda ulanmagy gadagynlyk girdilipdi. Azatlygyň habarçysynyň maglumatyna görä, Türkmenistanda mobil telefonlary ulanmak gadagynçylygy ilki Aşgabatyň mekdeplerinde girdildi. Soňra bu gadagynçylyk Balkan, Lewap hem da Sowuz welaýatlarynyň mekdeplerine de girdildi. Mobil telefonlara garşy girdilen gadagynçylyk ilki enatylar ýygnagynda ma'lum edildi. Gadagynçylygyň sebäbini okuwçylaryň terbiýetine telefonyň yaramaz täsir edýändigi bilen düşündirdiler. Klas ýolbaşçylary mobil telefonlary mektep jaýlaryna getirmäge hem onu ulanmaga ýurt boýunça gadagynçylyk girdilendigini ma'lum etdiler. Onuň nähili kanundygyny welin düşündirmediler, ol kanunyň nusgasyny da görkezmediler. Şonuň bilen birlikde olar sahalaryň terbiýetine yaramaz täsir edýändigi barada durly misalları getirýärler diýip 15-nji ýanwarda Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyndaky habarçysy aýtdy. 14-nji ýanwarda bolsa Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy hem paýtagtdaky mekdeplerde telefon ulanmagy gadagynlygyň girdilendigini, munyň diňe okuwçylary däl, eýsem mugallimlary da degislidigini aýdypdy. Mobil telefonlary mugallimlary inde bolsa lukmanlary da ulanmagyň näme üçin gadagyn edilýändigi näme bolmagynda galýar. Bu barada Türkmenistanyň döwlet idaralaryndan nähildir maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady.